Salam hürmetli vatandaşlar, здравствуйте, дорогие turkmenistanцы. Bugün şol 30 yıl beri Türkmenistan halkın, milletin öz demokratiyası için alıp baryan görüşünün içinde, görüş yoluna nähili yanlışlıklar bolupdurlar. Diyeline şol 95-nji ýylda çıkan olanlar var, ýa-ni Aşgabatyň her ýerinden. Bir Avdavez, Pakir, Yankı, Adıkuliyev, bir Barış Şeyh Muradov, ýa-ni oň ýanyna 100 adam. Ondan soňra bir Ajdar Ahmet, ýene şoňa meňdeş bolan adamlar, entek biz bir toporny bilemzak, oň anygyna ýetemzak. Şol zatlar hatda, ondan bir ýene de muňdaşyndan bir görüş näme üçin hemişe şowsuz boldy. Onu bir üstten soň puş diýilen ýagdaý bolýardy. Bir onu diýmek biziň ýurdun içindäki şol görüşe çykan adamdan alyp barýan strategiýasy hem ýanky hereketlendiriji güýçleriň dogry hasabyny çykarmadygy bolýardy. Bular aňyrdan barana millet galar diýe millet galana otady. Her gezegem şol ahir ganyň hem şol şowsuzluklyny. Indi ýanky hereketlendiriji güýçler haýsy bolýar bular? Umumy alyp barylýan strategiýa nähili bolýar? Nämäni ulanmaly? Näme üçin biz hemişe şol bir ýol bilen, ödem mara patriarkal ýol, şol ýanky ýigitler, erkek adamlar çykýardy, şol biz barars gelersiýa, emma otady hökümet diýilen ol bar, ol bir katokýalyk üstüne mınjyradyp geçýär. Iň merkezi özüňi deňeşdiräýin, şu wagt gyýgyryp çykyp berler da bularna. Ay on mäş sutkadan kän basmadylar diýip. Emma şol Amerika Raşid Meredov Türkiýe gelip gitdi diýip aýdan habaryna şol tutulan adamlary ýa ýurtdaşyna şoňwalyk bir çykyş eden adamlary aýratyn şol kada kanyna daýanyp şol 10 ýyldan 25 ýyla çenli ulanylýan stasiýasyny ulanyp basjak diýmişler diýär. Indi bu zatlar hiç esasy mesele näme biz ýanky şular ýygy giderliğini munyň bir seredeli. Näme var halk tarapyndan, näme var döwlet tarapyndan. Döwlet diktatura döwlet elbetde ol ulanylýan güýji häzir şol adamlar diýeli parahatçylykly demonstrasiýa çykyş etjek bolsalar, olar göni baryp häkimlikden ruhsat almaly. Şol ruhsat almaga baran adamyň öňünden kim çykjak, olary näme edecek diýilen sora var, oňa jogap bermeli. Ondan da şol ruhsat berýän adamlar çyksa, bulara garşy nähili güýç ulanır hökümet. Ine o meselelere ýene biz seredeli. Ondan bu diňe ýöne çıkan ýene çıkan adamlar şo taýda hiç zat bolanak, bir lap keşlik diýilen ýagdaýda etmeler çözülýän mesele de var. Ýöne çözülýän meseleň hemmeti şuňa üçinni diňe raýatlaryň insan hak hukuklaryny goraýan edaralaryň üstünden çözülýär. Käwat men işleyen oğlanlardan ýanky aýna biz barars nämedir? Barsaň ýene şol näme şol Ajdar Ahmet ýa o garaşy otyra olar pikir edin ne şu wagt şol Haramda Berdi Muhammedow halk maslahatyna ilki aýyrdy. Ondan 2015-den soň ýene çykyş köpelip ýanky bir informasiýon buruşdy. Milletin hemmesi galyp bulan sesi has güýçli, her has yerlikli ýeturan soň ýende halk maslahaty reanimasyony palatadan çykaryp ýene täzeden halk maslahat etdi. Onu bu kon bolup ýören meclise ýokarky palaty diýen bolup. Şoň üçin muňa seretmeli. Inni şol millet şoňalak diýeli çykaýanna da ýanky nähil zatlar bolýar. Ene şol 95-nji ýylda çykyş etdi olanlar. 8 martdan gelýän oglanlary entek owad gajadan hemem ýanky Hitrovkadan köşeden gelmeli oglanlar gelmäke olary şol 8 mart köçü şol raýonyna garşyladylar. Bular şo töwereň oglanlary gelýäke bulary şol Berdanka diýilen ýarag bilen diňe aýagyndan atdylar. Diňe aýagyna gelýän oglanlary tutubam Gurzabeýge atyp durlar. Şeýtirip 8 martdan gelýän oglanlary
Şolun hemmesini geleni kaçanı kaçtı, gelenden şu atıbilenden Gruzovi'nin içine atıp akıttılar. Anırdan Zetskimir taraftan Hitrovkan oğlanları geliyor dediler, on yankı atıp durun. Ama onunla yankı belki yürüyte gücüloncu idarelerin adamları bulur 2 maşin, 2 avtobus bolup gönü şol 8 Mart köçödün Zetskimir'in tarafına var. Şeydip bulan hemmesini atanına atıp, tutonunu tutup, soňam bulary 3 ayın içinde öldürüp, yankı korkularını korkutup, şeýitdirip, halkın badyny aldylar. Bir giden güýç ýogdam şolaryň hemmesini ya ölersiň, ya ýoly girersiň diýilen zorluk bilen bir harammaşy şonuň ýanak emel ulandy. Mundaşyndan Nabi Ajdar bilen Ahmet bolan ýagdaýy siz eşitdiňiz. Ýa-ni Ajdar bilen Ahmet bolaram ol hakda biz gurrun etdik. Ýöne atyşykda şol iki tane oglan şol suwy daraň içinde bukulup şo taýda atyşyp ýörkeler. O taýda daşyndan olar bir 150'den gowrak ýende neme esker öldürdiler. Adam öldü. Biz şoň içinde şol medin study gutaryny okuwçynyň birini bilýäs, ýöne şo Muhammed'de şol ýa KGB'de işläp ýördi. Näme şo da şo taýda wepat boldy. Diýmek öldürülen Ajdar bilen Ahmet bizim öz türkmen şagamız, olar bizim kahramanlarımız. Ýöne ol öldürülen şagada ýendi öz olar kuşkurýan kim? Ýendi haramda öze aňyrda bukulup ýatyr. Kuşkurýanan bular şu mäs kombinady urudan ýarak ýöne üstüne kuşkurup şeýtirip. Her näçe adileni bar, paýtatyň içinde näçe adileni bar. Her gaýsyndan 10-15 adama bar atylan şo taýda. Iň soňky bäriýanam ýaňky bir Barisyň ýerine düşüp 100 adam geldi, bularam tutdular da bastılar. Nämäni ulandylar bular. Bularyň ulan emeli gaty güýçli emel. Bular mektepdäki okuyan çağlardan başlap bir ýokary bilim jaýlardaky okuwçylara çenni, bir zawod fabrikalaryň işgärleri bolsun. O wosebet kolhoz beýlekiler hemmesi halk maslahaty seretdirip hemmesi ölüm diýip gygyranyna şo taýda şol hemme wekilhanaň adamlara otyrdylar. Amerikan hem, Russiýan hem, hemmesi Angliýan hem, hemmesem otyr. Onuň adamlarym bar. Birleşen Milletler Guramasynyň adamdy bar. Nädip oňa azady edip bildi? Sebebi ol milleti öňe sardy. Ine halk ölüm diýip gygyrýar. Men şinnem öldüremäkmi? Men bularyna ýaparyn, onuň siz ol diýir diýip pikir edersiň, hakykatda öler. Şonam mara gaty anyk aýtdy. Dogry, atuwy ýatyrdyk diýdi. Ýöne ölmedem, gülmedem diýip şonu aýtdy. Hiç kim şoňa üns vermedi. Inni bulan ulanýan emelleri şo bolýan bolsa, halk näme etmeli? Onu biz nähili emel ulanmaly? Biziň ýeketek ulany bilýän emelimiz ol biziň konstitusiýon raýatlaryň insan hukuklary. Oňa prezidentim boyun bolmaly, diktator bolsa da, meclis bolsun, prokuror bolsun, ya da MVD KGB bolsun, hemmesi boyun bolmaly, milletin boyun bolmaly. Ýöne bolýan şol biziň raýatlaryň insan hukuklaryny bir adamyň kemeltmäge haky ýok. Ine onuň gowşak ýeri. Egerde üns berýän bolsaňyz, şol 115 sanyk gyýdy goýberlen, näme esasyna goýberli? Biziň ýekiji çykyşymyz ýeterlik boldy şo taýda. Şol beýlek şol habar barar, şol habar baran soň ahmal bolmaň diýdik, ol bir onuň içine çykdylar. Aýallara bir prawa berdirjek geldi. Iki tapar çykyş etdik berdi. Kim çykyş etdi? Näme wuruş etdikmi? Näme etdik? Emma şu zatlaryň hemmeti ine käbiri gurrunçka aýyna biz barars. Oğlanlarına bizim oğlanlarımız var, biz çykar. Näme hiç sadam etmersiňiz. Size garaşyp otyrlar, ol ikinji tanjary geçirmekçi. Pikir ediň näme üçin şu wagt haramda
hiç de zat diyanakta kaytan beter gijjelep sizi. Öcüktürüp dur ediyen işi ol hemme millet kırılıp yatıyor on yok bize kavit yok diye. Çörek için adamlar kırılışıp görüyor çörek berene avlar. Şu neçe öcüktüğüçe şonşa da on gökele sebebi onun baş istegi sancar ikinci sancarı geçirecek. Şu millet kalsın, topolsun ay, o tayda vuruştu, berdi, ölü deyilen gurrun gerek. Onu hakkıllı başlı eğer de etmesek, on anırsı hükman suruttan olacak. Onun için näme ediyen olsa hakkıllı başlı etmeli, hasaplı etmeli. Hükümet hazır belli derecede Aljeryabi, sebebi yurdun daşını kenem. Ine hazır inne Mart, April var, ahir yurdun içine yol açılır, giyirler. Men o zaman aytdım, onun meşgul saklarlar, yani aytizine kabit bağımı yok mu deyip sonra derler, bir kuçaya midinde düşerler. Gurrumsuz. Yani kimde kim yanlış gurlan olsa onu ahmal olmasın. Esası siz öz gurlayan gurrunuzu ediyen hareketinize seyretmeli. Indi muğa qaramazdan biz ahir görüşmeli ama burada da etmeli orta bir yon oturup bilmez. Indi yankı informasyon vuruşun serhedini esası nerede bir şol yurdun daşını daşar. Indi biz yurdun içine geçirmeli onu. Yurdun içine geçirmek için biz hükmansı urutta yankı insan rayetlerin insan hukuklarına dayanıp şu tayda resmi derecede yığınaklar, mitingler, yankı ve demonstrasyonlar geçirmeye ruhlanmalı. Siz näme o tayda ol çörek üstüne biri-birinizi gırışıp görürsünüz, biri-birinizi vurup durursunuz. Ha? O yer katı olsa öküz-öküzden görür deyip. Siz alında onu hazır barın ol yankı yazın şunalak bizim yankı raydan bir yankı yaşamağa insan hukuku var. Bizim çöreğimiz olmalı, bizim azatlığımız olmalı, söz azatlığımız olmalı. Başka da näme şu jarnamada bar olsa, azatlık jarnamasına, näme insan rayetlerin jarnamasına olsa, hemmesini talep edebiliriz biz. Yani talep edenizde, eğer de siz çıkmakçı olsanız, 3 adam molyanamazsın, 5 adam molyanamazsın, biz yine özümüz, şol insan rayetlerin insan hukuklarını koruyan idare hükmünne biz size ulokan hayıştımız ilki bilene çıkmakağınız siz vize alın özünüzü. Yürüyte vize olsun. Yine men planı, yine men plan bilen beyliklerle biz 5 adam olup şol neme hakimliğe geçecek. Hemen resmi derecede şol miting geçirmeye ruhsat dilecek. Öz rayet insan hukuklarını talep etmek için şol 15 mınt ya 20 mınt plan yerde biz şunu geçirmek için barcak diyemeli. Düşündün mü? Yönü şu tayda şu bize yalanızı boyun alın. Sebebi biz hükmanın suratı sizin her ediminizi biz izarlar dururuz. On daşından endi öz adamlarınızdan tapşırırsınız. Siz gidenize, gelenize sizin suratınızı alsınlar. Yine bunlar giyirdiler, çıktı mı? Ya idinizden sizin polisler giyirdi mi? Onun ne hile oldu mu iyiydi? Şunu biz yankı şol kaptalından daşıraktan video alıp dursunlar. Onun doğun karnaşlarına da tapşırın. Şu biz bilen gönü haberlaşıp duran adam gerek. Yöne siz şu tayda yekece de bir kanun sözlep ya kıygırışıp ya topulup şu zatları etmeyeceğinizi bize yalanıza da bizim adamıza çıkış edip yalanıza bizne gidiyastiyenize siz şunu boynalmalısınız. Boynamen hiç bir yankı artıkmaz bir kanun çakılıklar ya hareketler etmeyeceğim boynalayan men planı ne men şuna plan yerde yaşayan siz şu zatları ediyeniz. Düşündün mü? Indi hükümetin ne heyli be ol edil gönü sizi tutup basıp beytirip etme onu eder mi etmez mi onu görüyoruz. Sebebi biz bunu izarlar dururuz. Yani adamlar şunalım bolduğuça
bulurum. Öz içinden onun bir büdjet işgärlerini çıkarıp haramdağın portretçikler, suratları bilen çıkıp arkada şöhret ip öňünden gabat çıkmagy mümkindir. Onun bilmeli. Eger de ondan soň ýende adamlar köpeli berse, onna bir haramdağın ol Serdar diýilen oglunyň mara şu judo federasiýasyny beýlekimi şo görüşip ýörenje olanlara mara başga eşiklere geydirip onuň bir provokasiýa etmek mümkin. Özleri topulup, vurşup, gıýgyrşyp, aýo bular ýöne raýatlar öz arasynda şoňalak iki tarapdan bollar diýip bastır etmek üçin onu etmekler mümkin. Her adam ilmi daşyndan wijalym bu internet bar. Onun için bizim stratejimiz siyasi hem de tarihi stratejimiz üýtgemeli. Hareketlendirici güýçler üýtgemeli. Inni öňkeýlik diňe oglanlar däl. Otak araňyza okuwçym bolsun, aýal gyýylarym bolsun, garrylarym bolsun, çykaňyzy bile çykyň. Şol 5 adam barıp şo taýda şo ruso diläne dilep baranna da şolom içinde dini erke adam bolmasın. Hemme bolsun. Näçe araňyzda aýallar biraz köprak bolsa kemem der. Şoň üçin biz inni bir haramdağın diktaturasy bilen eden ettilik bilen bizni görüşi ýurdun daşyndan ýurdun içine geçirmeli. Ol bir mesele. Onnoňam biziň ýygymiza ýurdun içinde de düşüp ýörler bular, ýurdun daşyna da düşüp ýörler. Şol biziň ýygyna düşüp ýören, siz ýurdun içinde kim keselli bolsa olar aýdy bilýäňiz. Kim häbi ýanky häkimlikde işläp para alyp bermese onu aýdy bilýäňiz. Kim şolary şol ýanky olaň jaýlarynyň suratyny alyp bilýäňiz. Millet inni agdybirlik bilen umumy bize habar berip şol hökümete karşı görüş, ol bir adamyň, iki adamyň, 20 adamyň işden umumy millet bolup kalmaly. Şoň üçin abdaga öz wagtyna, kitabyna ýazanna, egerde Türkmenistanyň halky agdybirlik bilen özi, parahatçylykly şol ýanky ýygnaklara, demonstrasiýalara çykyp şonu talap etmese, Türkmenistana azatlyk gelmez diýdi. Ýöne bolyn biz diňe ýurdun içinde däl, ýurdun daşyna da siziň kim ýygyňyza düşýär. Şolar ýydarmy. 1100 adam diňe türkde, 650 sam okuwçuda. Rusiýada da şoňalak. 13 welaýatda Rusiýanyň 13 welaýatynda 500 okuwçudan bar. Nä şolaň hemmesem şolaň içinde salynan oglan bar. Ahmar bolmalylar. Biziň görüşimiziň inni umumy hem ýanky hareketlendirici güýçleri üýtgemeli. Diýmek biz diňe erkek aýna men gyljymy sýyrdym diýip barmalylar otak. Otaýda okuwçylaram bolmaly, otaýda aýal efdadam bolmaly, otaýda garram bolmaly, ýaşam bolmaly, umumy halkyň bardyny görkezmeli. Sebäbi harammaşy bütün dünýä şol sanjary görkezenne sineden bolsaňyz şolaň içinde sakally ýaşyllaram gyýryp otyr, şolar aýallaram bar, şolaň içinde okuwçylaram bar, baýdaklaram dur. Şunu hiç gaýtalatmalylar. Bilin hemmäňize men ýüzlenip aýdýan, hemmäňize gatullokan haýyşdym, hiç özüňizi oýnatmaň. Bulan niyeti nirede halky büdredip, ýalňyşdyryp, ýene de sanjar gurnamak, başga hiç hili niyeti ýok. Şoň bilenem ýende 30-40 ýyl diýinjekde ogluny oýjak, atyny oýjak. Men olalym çararak düşündiripdim, häziram şonu ýene biz hereketimiz üýtkiýe. Şoň üçin hemme millete, halka, jemaata ýüzlenip meniň hem aýtjak, hem taşyrjak zadym birinjiden gorkmalylar, bir zady bilmeli. Şo biziň konstitusiýon hakymyz bar, kanun bar, ol hemme kişä deňdir. Oň üçin raýatlaryň insan hak hukuklaryny nirede depelenýän bolsa, kemsidilýän bolsa, şol ýerde biz siz bilen bardyr. Arkan bize ýüzlenip bilersiň. Ýöne
kanuny bozmalylar. Özüňiz ýalňyşmalylar. Bizden habarlaşyp şuňa bizne çykjak, etjek diýip arkaýyn ýüzlenip bilersiňiz. Inni umumy diktatura bilen haramdaň edeniyetdiligi bilen umumy gapmagarşylyk hem informasiýon gapmagarşylyk hem ýanky öz hak hukuklarymyzy goramak gapmagarşylygy ýurdun içine geçirmeli. Ýurdun içinde näke adamlara da ýüzlenýän, ne täzelikde bir kaýdan ýende ýol açylan soň şoň içine gitjek adamlara da men deň derejede hemmeňize ýüzlenýän. Halkyň haky var. Narod imeyt prava. Kazanıyorum